Türkmen Xitay denanlarının dünyası atlı forum xizmetaşyň täze ugry atly maksat bilen ugurdaşlykda bu ýerde medeniyet we sunugy saatlarynyň aýdym sazly çykyşlary ýanglany hemde Amala Haşam sunugynyň eserleriniň we kitaplaryň sergisi ýaýbanlanyrlyp. Sergide gahrman arkadamyzyň dördün kitaplary hemde arkadagy gahrman serdarymyzyň täze kitaplary hormatly ýerde goýulyp durup, bu eserler halkymyzyň mukaddes watanynda, onuň taryhy geçmişine, häzirki bagtyar durmuşyny, boýsunç we gowunç duýgularyny artyryp, ýerleşimizde belet watançylygy kemale getirmekde uly ähmiýetlidir. Bu wagtda anparlyan ýeşer halkymyzyň ruhy ahlak mümkinçiliklerini artyrmaň, netijeli gural hökmüni döwlet siýasatiniň möhüm ugurlarynyň birini öwrülip, şunu türkmen halkynyň baý ruhy we medeni mirasynyň öwrenilmeginde hemde giňden wagda edilmegine ilkinji derejeli wezipe hökmüni garalyap. Şoňa görä bu gurda degişi ýeşer durmuşa geçirilýär. Çünki türkmen medeniýetiniň köp müň ýyllyk taryhy bar. Milli sunugat halkyň dörejilik zekininiň, binagerliň we heýkeltaraşlyň, hünärmen zergerliň, kuýzegerliň, demirçi ustalyň, dokmaçylyň, guruluşykçylaryň we beýlekliň hünär däpleriniň ara baglanşygy esasynda ösüp durup, edil halk dörejiliginiň nagşlaryndan ilhamdan we arzu hyýalan dokulan nepis hali ýaly milli medeniýetimiz, baý taryhy, edebi saz we çeperçilik mirasyň şol sana şaýsep ýasamak sunugatynyň halk dörejiligini we hünärmençiligiň däpde surlarynyň iň gowularyny özüne jemläp durup, şoň üçin hem gahrman arkadagymyz we hormatly prezidentimiz ýurdun medeniýetini we sunugatyny ösdürmäge ören uly ünseriýär. Türkmen Xitay denanlarynyň dünýäsi atly forum hyzmataşyň täze ugry atly maslahatda çykyş edenler ýakynda 17-nji maýda paýtagtymyz Aşgabatda geçirilen Türkmen Xitay denanlarynyň dünýäsi atly maslahatyň we onuň ähmiýetiniň şeýlede bu forumdan gelip çykýan wezipeniň üstüne giň işleýin durup geçdiler. Belenşäli Türkmenistan we Xitay Halk Respublikasy iki taraplaýyn we köp taraplaýyn esasy netijeli hyzmatdaşlyk alyp barýarlar. Halkara guramalynyň ilkinji nowbatda bolsa Birleşen Milletler Guramasynyň çäklerini anyp barýan üstünlükli hyzmatdaşlyk munyň aýdym misalydyr. Aşgabatda geçirilen Türkmen Xitay denanlarynyň dünýäsi atly maksadyň bolsa Türkmen we Xitay denanlarynyň hyzmatdaşlygyny powtolandyrmakda we ösdürmekde ähmiýetli çäre öwrülüň nyktalyp. Bu maksadyň günnägiriň beýik akyllary we nusxawy şahyry Magtumul Pragynyň doglan günüň 300 ýyllyk şanly senesi münasibetli guranan ajaýyp wakalar hemde Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we döwlet baýdagynyň gününe bagşlandan çäreler bilen utgaşmagynyň uly many mazmuny eýe bolanyny belenilip, çykyş edenler Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadagymyzyň başgalasy we hormatly prezidentimiziň käbesi Oğul Gerek Berdimuhammedow bilen Xitay halk syýasy konsultasiýa geňeşiniň ähli Xitay komitetining başlygynyň ornasary Şeň Ýuwaýewiň söhbetdeşiniň dowamyny Türkmen we Xitay halklarynyň asyrlyň jümüşinden gözbaş alýan medeni insanperwer gatnaşyklarynyň ara maslahatlaşylygyny aýdyrlyp. Bu çäre Türkmen hemde Xitay denanlarynyň arasyna hyzmatdaşlygy powtolandyrmakda, iki dostlukly halkyň ruhy gymmatlyklary bilen tanışmakda, halklary parahatçylyk we dostluň hatyresine ýakynlaşdyrmakda, medeniýetleri özara baýlaşdyrmakda, insanperwer gatnaşyklary giňetmekde möhüm ähmiýete eýe boldy diýip çykyş edenler aýtdylar. Şeýlede belenip geçirşýäli iki ýurdun siýasy durmuş ugurlaryna denanlyň tutýan orny ara alyp maslahatlaşmagy oňyn mümkinçilik döredin. Türkmen Xitay denanlarynyň dünýäsi atly maslahatyň geçirilmegi Türkmenistan bilen Xitaýyň arasyna hyzmatdaşlygyň täze mazmun bilen baýlaşdyrylýanynyň aýdym misalyny öwrülip, çykyşlaryň dowamyny Xitayla denanlaryň gatnaşmagyna geçirilen forumyň Türkmenistanyň we Xitaýyň gadanýan üstünlikleri hemde bu möhüm ugurdaky geljek milnameler baradaky maglumaty alşmak we iki ýurdun denanlar jemgyýetçiliginiň umumy bähwitlere laýyk gelýän hyzmatdaşlygyny ösdürmek, geljek ugurlaryny kesgitlemek üçin oňyn mümkinçilik bolanyny belenilip, mundan başga çykyş edenler Xitaýly mehman denanlaryň gatnaşmagyna geçirilen çärenin dowamyny gahrman arkadagymyzyň agtyjygy Aýjarynyň gatnaşmagyna ähmiýetli waka öwrülüňini aýratyn nyktadylar. Ma'lum bolýar şonda mehirlice Aýjaryn geçen ýyl atasy bilen Xitayda bolan pursatlaryny özüne panda gurjagynyň sowgat berilendigini, onuň özüne uly täsir galdyranyny we bu gurjakdan täsirlenip, ony ilki şekilde geçirendigini hemde onuň esasyny keşde taýýarlanyny aýdyp, mehmandan taýýarlan işini Xitay Halk Respublikasynyň başlygy Xi Jinpingniň başgalasyna gowşuryp bermegini haýyş etdi. Şeýlede forumyň dowamyny gahrman arkadagymyzyň agtyjygy Aýjarynyň el işi bilen meşgullanýan, Xitaydan getirilen sowgadyny şekilde geçirýän we onuň esasynda keşde çekýän pursatlary baradaky video film görkezilip, munyň özü ähmiýetli mazmuny özüne jemleýän pursatlar bolup hem bilen kalbyna ýakymly we täsirli duýgular artyrdy. Çünki bu pursatlarda nesil terbiýesiniň möhüm we oňa döwlet derejesinde möhüm ähmiýet berilýäni baradaky hakykata açyk görkezýär diýip çykyş edenler aýtdylar. Şunyň bilen baglanykda çykyş edenler gahrman arkadagymyzyň agtyjygynyň hereketleriniň ýaşajyk türkmen gyýdynyň asyrlar aşy gelýän milli ýörülgäni dowam etmäge bolan höwesini we
türkmen zinanlaryna mahsus inşe sungatyn ösürilişini beýan edýändigine aýdyn ýüze çykarýar diýip gowunç bilen nykdylar. Melmur Şeri hanym şeň ýüwey gahryman arkadamyzyň agtyjyga aýjeryniň eli bilen ihlas siňdirip taýýarlan ajaýyp sowgady üçin gyýjagada tüýsürekden hoşallyk bildirip munyň ösüp gelýän ýaş nesliniň köp zähmet we sabrlylygy talap edýän şeýle işi ýerine ýetirmäge başaranynyň türkmen halkynyň gadymdan gelýän ýörelgeleriniň münasip derejede nesilden nesile geçirilýändiginiň aýdyn suwtnamasydygyny belledip, gahryman arkadamyzyň agtyjyga aýjeryniň görüm görülesiniň ýaş nesillere de nusguluk dugymasy buýsunçly belenilip, çykyş edenler Hytaýly mehmanyň aýjeryniň ihlasly zähmetine beren ýokary bahasynyň münasipdigini buýsunç bilen nykdylar hemde bu wakanyň ähli türkmen gyýjagadlar üçin görülelerlik nusga bolup durýanyny aýtdylar. Şeýle-de munyň üçin gahryman arkadamyzyň agtyjygyna hoşallyk sözleri beýan edilip, masadyň ahyryna oňa gatnaşylar milli medeni mirasymyzyň gorulyp saklanmagyny we ösürmeli hemde giňden wagt edilmeli. Türkmen zinanlarynyň jemgyýetimizde şol sana halkara giňişligine eýleýän orunlarynyň berkidilmegine uly üns berýänligi we bu gurda ýygyderli tagalla edýänlikler üçin gahryman arkadamyza we arkadaly gahryman serdarymyza tüýsürekden hoşallyk bildirip, egsilmez alkyş sözlerini aýtdylar.